Türkmenistanda naqd pul yetmezçiligi dowam edýär. Ýylyň başyndan beri bankomatlarda ýeterlik puluň ýoklugy sebäpli pensiýa we kömek pullaryny naqdlaşdyrmakda kynçylyk çeken raýatlar öz hasaplaryndaky puluň belli bir bölegini çykaryp bilen halatynda da köne we ýyrtyk pullar köplençi töleg üçin yaramaýar. Bu aralykda türkmen manady daşary ýurtlarda resmi bolmadyk görnüşde elde satylýar. Şu günler Liwap ýylaýatynyň ähli bankomatlaryndaky kupýuralaryň esli bölegi köne bolup çykýar. Bu ýagda ýaşaýjylary ören kösöýär. Türkmenawat şäheriniň merkezi etrapçylarynyň birinde ýaşaýan pensioner şeýle gurrun berdi. Liwap vilayatynyň durmuş taýdan üçünçilik idarasynyň bankomatyndan pensiýamy aldym. Bankomat 600 manat pensiýa hakymyň 200 manadyny köne ýyrtyk kupýurlarda berdi. Olar 20, 10, 5, 50 we 100 manatlyk kupýurlardy. Mayda kupýurlaryň ählisi renk solan we hapy. Adatlyk bilen anonimlik şertinde görüleşen pensioneriň sözlerine görä ol kupýuralary çalışmak üçin Halk banka barypdyr, emma bankyň kassirleri pul haýsy bankomatda naqdlaşdyrylan bolsa, şol banka ýüz tutmalydygyny düşündiripdir. Kassir meniň bilen gödek gürleşen mahaly özü bir näçe ýyrtyk kupýuranyň awatlamy isi bilen meşgullanýardy. Dip Türkmenawatly pensioner aýtdy. Emma onuň sözlerine görä bankomatyň eýesi bolan Türkmenistan bankyna sapary hem oňy netije bermändir. Men soňra Türkmenistan bankynyň kassasyna ýüz tutdum. Olar biz kupýurlary çalışmaýarys. Pensiýa edarasyndaky bankomat biziň garamagymyzda bolsa da biz ony täze kupýurlary bilen doldurýarys. Köne kupýurlar bize degisli däl diýip düşündirdiler. Bankomatlaryň içindäki kupýurlary diňe bankyň işgärleri çalışyp bilýär ahyry. Ahyr soňy bankyň işgärleri bilen dawalaşmada boldum. Olar menden delil hökmünde bankomatdan pensiýamy naqdlaşdyrýan pursadymy görkezýän video we bankomatyň seri belgisini soradylar. Dip Türkmenawatly pensioner gurrun berdi. Azatlyk radiosu Türkmenawatyň bank resmiýetlerinden düşündürüş almagy inançdy, emma jaňlarymyza hiç kim jogap bermedi. Dolanşykdaky pullaryň arasynda könesiniň ören köpdigini söwdägärler hem nägilelik bilen aýdýarlar. Türkmenawat şäheriniň gök bazarynda işleýän satyjy söwda amallary üçin ulanylýan kupýuralaryň hiliniň pesdigini gurrun berdi. 50 manat we ondan pes nominally kupýuralaryň ählisi diýenýaly ýyrtylan, skoçlanan, ýelmenen, 1 we 5 manatly kupýuralarda ruçka bilen ýazylan düşnüksiz ýazgylary görmek bolýar. Aljylara eýem gaýtargy bermäge mümkinçiligimiz ýok. Elmidama müşteriden gaýtargysyz tölegi amala aşyrmagyny isleýäris. Dip satyjy aýtdy. Türkmenawat şäherinde ýolagçy gatnaýan awtobus sürüjüsi bolsa kupýuralaryň hiliniň pesligi sebäpli girdeje gadanmakda kynçylyk çekenligini aýtdy. Teňeler dolanşykdan ýetip barýar. Kiçi nominally kupýuralar gaty köne we barsa diýenýaly ýyrtyk. Awtobusma minen adamlardan hergezek gaýtargym ýok, haýyş teňe beräýin diýip ýalbarýaryn. Emma aglawasynda teňe tapylmaýar. Berýän kupýuralaryny alar ýaly däl. Netijede olar ýol tölegini tölemän awtobusdan düşýärler. Dip Türkmenawatyň awtobus sürüjüsi gurrun berdi. Bu aralykda Türkmenawatda bankomat yetmezçiligi we olarda naqd puluň bolmazlygy saklanyp galýar. Saparmat Niýazow adyndaky köçede ýerleşýän Tenagat bankynyň bölüminde şu günler uly nowatlary görmek mümkin. Bankda 6 sany bankomat bar. Emma diňe birine pul goýulýar. Sagat 9:00-dan başlap uly nowatlar dörýär. Gysga wagtyň dowamyna bankomatdaky pullar gutarýar. Dip 3-nji etrapçanyň ýaşaýjy aýdýar. Geçen ýylyň gözünde şäherdäki banklarda birnäçe bankomatyň aýrylanlygyny çeşmeler habar berdi. Resmi maglumatlara görä Liwap vilayatynyň administrativ merkezi bolan Türkmenawat şäherinde 300 000 golay adam ýaşaýar. Merkezi bankyň maglumatyna görä tutuş Liwap vilayatynda 432 sany bankomat bar. Tutuş ýurt boýunça bankomatlaryň sany 2131. Dekabryň aýagynda ýurtda 2141 sany bankomat bardy. Merkezi bankyň resmi maglumatynda bankomatlaryň azalmagynyň sebäpleri görkezilmändir. Türkmenistanyň içinde ýyllar boýu manat gytçylygy saklanýarka türkmen manadyny daşary ýurtlarda arkaýyn satyn alyp bolýar. Türkmen milli puluny Hytaýda, Gazagstanda, Orsiýetde, Ukrainada, Ýewropa ýurtlarynda we Türkiýede resmi bolmadyk görnüşde araçylar hödürleýär. Azatlyň habarçysy Gazagstanda türkmen manadynyň söwdasy bilen meşgullanýan Türkmenistanly bilen gürleşdi. Ol puly Türkmenistandan ýük ulaglaryň üstü bilen Gazagstana getirýänligini we 1 million türkmen manadyny 60 000 Amerikan dollaryna satyn alyp 68
108.000 Amerikan dollaryna satýanlygyny gurrun berdi. Azatlyk bilen gurrundeş bolan söwdegar haridarlaryň arasynda Hytaýly biznesmenleriň we Türkmenistan bilen işleşýän iri Hytaý kompaniýalarynyň bardygyny aýtdy. Türkmen manadynyň daşary ýurtlardaky söwdatyna degişli maglumatlar sosial ulgamlarda hem peýda boldy. Sosial torlaryň birinde çap edilen 4 minutlyk videoda ýapyk ambarda ençeme gutularda saklanýan 100 manatlyk kupýuralar görkezilýär. Bu postda manatlaryň orsetdi bolup, olary İran Türkmenistan şirketiniň bir tarap zowlugynda çalışmagy taýin edilenligi açıçan edilýär. Türkmen manadynyň daşary ýurtlarda resmi bolmadyk görnüşde satylmagyna degişli maglumatlar soňky bir näçe ýylda wagtal ýüze çykdy. Emma Türkmen häkimetlerinden bu maglumatlar barada resmi tesvir bolmady. Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda we täjirçilik nokatlarynda täze bayramynyň öňü sirasynda döredilen emeli azyk bolçulugy we ardançylygy uzaga çekmedi. Yanvar aýynyň 3-nji hepdesiniň ahirinde söwda tekçelerindäki goşudurnak içinde bol haritlar ýitirim boldy we ardan haritlar gymmatlady. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 20-nji ýanwarda Mary welaýatyndan we Aşgabatdan maglumat berdiler. Döwlet dukanlarynda hamala 1 litr günewakar ýagy 18 manatdan satylýan ýaly edilip goýulypdyr. Ýöne görkezmelik bu ýagy satyn almak isleseň, dukan satyjylary ýagyň narhynyň azyndan 30 manada barabardygyny aýdýarlar. Diýip Mary şäheriniň bir ýaşaýjysy anonimlik şertinde aýtdy. Alçylar söwda tekçesinde günewakar ýagynyň bahasynyň 18 manat diýilip görkezilendigi barada soranda satyjylar munyň öňkü bahadygyny, häzir ýagyň narhynyň gymmatlandygyny we narh belliginiň entek üýtgedilmändigini aýdýarlar. Ýagy ýem bir näçe günden bäri azyndan 30 manada satylýar. Muňa garamazdan şäheriň hiç bir döwlet dukanynda onuň täze narhy görkezilmeýär. Yerli söwda resmileri ýag hamala arzan bahadan satylýan ýaly edip görkezjek bolýarlar diýip yerli ýaşaýjylar nägile bolýarlar. Häzirki wagtda sebitiň döwlet dukanlarynda we täjirçilik nokatlarynda 1 litr günewakar ýagy 30-40 manat aralygynda bahalanýar. Ýaşaýjylar 30 manatdan başlanýan ýagyň hiliniň öwürlükli däldigini aýdýarlar. Bu ýaglardan ýakymsyz iýs gelýär we olaryň tagamy hem ajymtyk kakýar. Bu ýaglaryň rengi hem gowdal. Diýip Marly ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Habarçymyz bazarlarda käbir azyk önümleriniň bahalarynyň hem gymmatlap başlandygyny belläp, olaryň käbiriniň narhlary barada maglumat berdi. Mundan bir hepde çemesi ozol 1 kilogramy 60 manat bahalanan et 70 manada barabar boldy. Eger diňe jylky et aljak bolsaň, onda onuň bahasy 75-80 manat bahalanýar diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Täze ýylyň öňü sirasynda 1 kilogramy 15 manada çenli ardanlan towuk buduny indi diňe 25 manatdan satyn alyp bolýar. Yerli unlaryň 1 kilogramy 8-10 manat. Daşary ýurtlardan gelýän unlar 10-15 manat. 1 kilogram pomidor 12 manat. 1 kilogram bürünç hiline görä 18-40 manat bahalanýar. Diýip ýaşaýjy belledi. Paýtaxt Aşgabatdaky habarçymyz hem häkimetleriň ilatyň gündelik sarp edýän azyk önümleriniň bahalaryny täze ýylyň öň we ýa-ýanyndaky narhda saklamak tagallalarynyň netijesiz bolýandygyny habar berýär. Döwlet dukanlarynda her ele 30 sany ýumurtka 30 manatdan satylan bolsa, indi ony 40 manatdan bärde satyn alyp bolmaýar. Diýip Aşgabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Türkmenistanda her ýyl täze ýyl bayramynyň öňü sirasynda döwlet dukanlarynda we bazarlarda azyk haritlarynyň käbir görnüşleriniň emeli bolçulugy döredilýär. Täjirçilik narhyndan epesli ardan satylýan bu haritlara ilat arasynda uly isleg bildirilýär. Ýöne bu ýagdaý uzaga çekmeýär we bayramçylykdan sanlyjy gün ýa-da hepde soň aradan aýrylýar. Abaşanyň saýlanan prezidenti Donald Trump ýeni döwürge Ukraina bilen Orsiýetiň arasynda kurşy besetdirjekdi barada aýdan sözlerini gaýtarady we şol wagtda Talibanyň Abaşanyň 2021-nji ýylda Owganistanda galan milliardlarça dollarlyk harby enjamlaryny ýerine gaýtaryp bermegini talap etjekdigini aýtdy. Men Ukrainada kurşy soňlaryn ýakyn unnugurdaky bulan muzorlugy togtadyryn we 3-nji jahan uruşunyň
turmagynyň öňüne alarynıp Trump 19 ýanwarda Washingtonyň Kapital bir arenasynda ýygynanan mähelle ýüzlenip dawaraly kasam kabul ediş çäresinden bir gün öň jikmejiklik bermezden aýtdy. Analitikler Ukrainada kurşy bu golaýlarda soňlamagyň kıyın olacakdygyny, sebäbi Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putiniň häzir özüniň ýeňýändigine inanýandygyny we söwgeşi besetmek meýliniň ýokdugyny aýdýarlar. Trumpyň şäherde 2021-nji ýylyň 6-njy ýanwaryndan bäri tarapdarlary Kapitol binasyna zawd edenden soň geçirilen ilkinji mitinginde onun yakın 4 yılla yurdun içinde ve taşında etcek diyen işleri şol sanyny goşuny güýçlendirjekdi barada gysgaça gurrun edildi. Trump 20-nji ýanwarda 47-nji prezident tökmenine kasam eder. Dawara aşa sowuk kowa sebäpli 40 ýylda ilkinji gezek Kapitol binasynyň içinde geçiriler. Trump öz çykyşynda Birleşen Ştatlaryň Awganistanyň Taliban rejimine ýylla milliardlarça dollar berýändigini we ekstremist topor milliardlarça dollara durýan Amerikan enjamlaryny ýerine gaýtaryp bermese bu işin soňlanjakdygyny aýtdy. Men aýdýaryn, egerde bir ýylla milliardlarça dollar törejek bolsak, harby enjamlarymyzy ýerine gaýtaryp bermeseler, olara biziň bu puly bermejekdigimizi aýdyň diýip Trump aýtdy. 2021-nji ýylyň awgust aýyna Taliban paýtagyt Kabulyň gödekçiligini gaýtadan ýerine alyp başlanyny Birleşen Ştatlar Awganistanyny takminan 7 milliard dollarlyk harby enjamyny goýup gaýtdy. USAID'in Birleşen Ştatlaryň ösüş golunyň maglumatyna görä, Talibanyň gödekçiligi gaýtadan ele geçirmegi ykdysat çökkünligi alyp geldi we bu ýagdaý ýurdun 42 milyon töweregi ilatynyň ýarsynyň gowragynyň insanperwer kömegine, hususan zerur aly önümlerine mätäç hala düşmegine sebäp boldy. USAID'in maglumatyna görä, Birleşen Ştatlar Taliban ýurdy ele geçirilýäri Awganistana 2,1 milliard dollardan gowrak bahasy bolan insanperwerlik serişdesini berdi. Günwatar liderleri, halkara uramalar we aktivistler Talibany häkimiýet başyna gelelibäri adam hukuklaryny gödek bolmakda, hususan aýal gyzlaryň hak hukuklaryny baskalamakda ýygyderli ýazgaryp gelýärler.